Murat Gurbanow. Men sizin bilen şu gepleşigimde esasy käbir soralara jogap berjek we menin soralarıma size şonu berjek bolýan. Şu gepleşigimde. Ine bize mardan habar geldi. Mar vilayatynyň Gargum etrawyna ýaşaýan 50 ýyllyk kolhozundan bir oglany başga da Lewap vilayatyna Farab kolhozuna ýaşaýan ýa-ni bir oglany öýlerine kastetdiler. Ine şulary, ine emhemeşnikler, şul adamlar, aktivistler şulary gömgö edip tenlerini öldürdüler, ine şeýitdiler, beýtdiler diýip, ýa-ni aktivistler gorkuzmana mışmış ýaýradýarlar. Dogrudan hem şol adamlar öýlerini kastetdiler. Ýöne öz aktivistliği üçin näde durmuşyň hilinin agyrdygy sebäpli we başga sebäpli öýlerini kastetdiler. Şu ýaly her vilayatda, her etraplarda öýlerini kastetýän ýaş olanlar köp. Emheme inni güreş bilmän aktivistler bilen bular mışmış ýaýradýar. Ine emheme olar öldüripdir, muny öldüripdir, halkyň göýüniň oduny aljak bolup ýene de şolary ýaýradýar. Men emheme işgärlerini ýülenýär. Siz pikir etmeň, Gurbanow ýöne çykyş edip ýör. Biz siziň bar edýän günälerinizi ýazyp duruz. Siz ine mysal hökmüne size aýdyn. Milošević we onuň ýanyndaky bir topar orta boýly eskerler, ýa-ni ofitserler, ondan pes hemmesi suwda çağrılıp türmede öýlerini çydaman kastetdiler. Bütün dünýä jinayet karyetinde. Ine sizin şoňa iltiler sana sebäbi siz adamzada garşy edýäňiz. Ol kiçik emhemeşnik, babaraply ýa gökdöpelli, ay men arkamda prezident dur daim paýym o zatlar işlenok. Daim edil kuş ýaly saýrar şu ýerde. Daim. Balanyny tiýip kuş ýaly saýrar. Ananyň siz. Siz oýun bilen ot bilen oýun edýäňiz. Her bir aktivista elini degirteňiz. Her bir adama öýüne bar bir zat etseňiz, ine şu zatlary, şol adamlaryň, şol öýüne baran adamlaryň ardanlar size 5 ýyl umum jinayet bolsa biz şonu 10 ýyl aldyrarys. Kanun esasyna görürsüňiz. Türmelerde hemme adamlara aýdar sizin kim demedi. Onsoň sizin şondan başlap öldürmüşsiniz. O ortalar diýer at bolar. Bütün tohumyňyzda maskara bolursyňyz. Bu ýaly halk aýaga alanda, halk öz adalatlyga baranda haramlygyny görkezip halky KGB'den beter geçdirin faşistler ýaly edýän oýuny men size söz berýän, bir-birden her ýyňyzy kadyýetyň üstüne geçirir. Bir-birden hiç kim gırasypmaly. Ay men sen boş görülýän ine 7 aýda bir näme işledik gördüňiz. 7 aýda halk galyp başlady. Indi ýene 3-4 aýda kätmeni geler ýygyňyzdan. Öýleňize geler. Ananyň siz. Häzir Türkmenistanyň içinde gan aralyşyk başlady. Yegenleri, prezident, haram emhemeşikleri ýerin aşagyny taparlar. Gaçyp ýetişmerler. Siz nire gaçsaňyz ýygyňyzdan ýürüýte spetsnaz, ýürüýte adwokatlar, güýçli uğradarsa şu yerin aşağını köýüktap gillenseňiz sizi getirir. Ine men size söz berýän, ul halkyň öňüne men şol işi da kança alyp bararym we sizi yerin aşağından tapar. Sebäbi siz bir kiçik prestuplenýe däl, bir kiçik bir jinayet işden siz adamzat hukuklaryna garşy hereket edýäňiz. Şu ýerde türkmen sada bolan bolsun, şu ýerde aktivist bolsun, tapagy ýok. Ol azatlyga barýan ýollar. Ol haramlyk edenok, ol jinayet işden siz şoňa garşy işleýäňiz. Ine şonuň üçin häzir rejim ýykyryp dur, görüp oturýarsyňyz. Her gün çykanyňyzda sereden adamyň ýüllerine, gözlerine şolu üýtkäp otyr. Şolu inni öz yalan durmuşyna düşünýär, özüniň allygy düşünni düşünýär. Bul haram bular allap, bular etlerini ýanlaryny düşünýär. Eýýär. Bular inni türkmen beýik watançylyk uruşy gidip durdygyny düşündiler. Şonuň üçin siz Nemet tarapyndan, siz faşist Führeriň tarapynda durursyňyz. Şonu unutmaň. Egerde hakyky türkmen bolsaňyz, hakyky türkmençilik bolsa, hakyky özüňizi watançy diýseňiz, men watany gorýan diýseňiz, bu ýaly haramlyk etmediňiz. Şonuň üçin ine öňünden aýdýan,
cinayet işlerimiz yazılıp başladı. Biz hem eden haramlıklarını Biden'a, Avrupa Parlamenti, Evrokomissiya ona yazıp durur. Ine şolar yuvaş tutan bize kömek ederler, biz sizi cinayete getiririz. Size häzir gülkünç var. Yine bir kaydan şu ýolunu gaýdyp geler. Ine şonuna gülki başga tarapda bolar. O ortalygyny diýişýärli smiyotsa tot, to smiyotsa последний. Görür nesip bolsa. Başga da ýurdun içinde başga da soragy geçdim. Ine ýurdun içinde 20 maýda hemme ýollar açyljakmyş diýip içinde daşyndan ne. Sebäbi häzir ine adamlar ýanky gowaçany işletinler, ötürüp kemaly getirsinler, ýüpek gurçugyny baksyn diýip ministrler buýrup berlen. Häzirlikçe. Şonuň üçin 20 ýaşyna ine aşşakmyş diýip bir mışmylar bar. Indi ulu ýol boýunça, ýani daşynyň gelýän ýol boýunça bu haramzada berde figur şeýle diýer. Ölsünler şo ýerde Türkmenistany saklap, hemme pullaryny Türkmenistana iyi berip, öz garyndaşyny saklap, ýuwaş-ýuwaşdan ölerler. Şoňa çerleşjek gelýär. 2023-nji ýylym entek belli der. Şoň üçin hormatly watandaşlar, bir sany öz oňuruny bilmeýän bütün dünýäniň tormazy, diňe Türkmenistanyň däl, bütün dünýäniň masgarawat klowuny biz haçan da biziň ýolumyza açar diýip garaşmaly. Biz diňe hereket etmeli. Öňüm diýip gelýän bu adam hiç wagt halkyň aladatyny ýa-da ýanynaky adamyň aladatyny etmeýär. Bu diňe repressiýa bilen halky gorkutup owadyny almak. Sebäbi arkasynda iksan türkmenler dur, şular şunu oynap durur. Muam ukypsyz bolan soň hiç kellesi ona ýetenok, başyna aýlap bilen ok. Şoň üçin biz bizim Türkmenistanymyzda 30 ýyldan bäri gelen ýagyny diňe biz Türkmen halky bolup birleşip aýyrmaly. Başga ýol ýok. Indi başga da bir aýtsam, ine hökümetde işleýän adamlara, ine hökümetdäki ministrler ýa-da olardan ýokarkylar şeýle diýer. Siz gaty gitmeň. Seredin, siz aýlyk alýaňyz, işlemeýänler hiç adamlar nok. Olar nähilime diýer. Şo ne barjak bolýaňyny diýip, şulara prezident ýazýan kitaplarny aldyrýarlar. Gazet jurnallaryna töredýärler. Olaryň görüsi gelmese de kitaplar gerekkä bolsa da. Bular öz aýlyklaryny bankomatdan wagtyny alyp bilenok. Men ine hökümet işgärlerine ýüzlenýän. Olar ýa-da $20 üçin, $30 üçin eşek ýaly işläp, özüniň namusyna, wyjdanyna digdirip näme gerek? Düşünýän, ine men bärde Ýewropada, men ine arkin gedip ýör, benim giýjek ne diýişýär şu watany. Anladymyň? Menim her ay öz pulumdan 1,5-2 euro ýani ortadan ýani watanym üçin. Bu pullar gazanmak üçin men gapdyryna giýjek işleýändir. Dogry düşünün. Siz de aýdýan, başga istoşnik tapyň, başga ýerden bir gazanyp bolýan goýmuş şolatdary. Hiç bir günem şu haramla işlemek degen ok. Sebäbi bu ýurdy siziň işleriniz bilen başga tarap alyp barýar. Olamar. Bu siziň işleýäniňizi ulanyp, bizim teňir baýlyklarymyzy oglap, öz guluş biznesini edip duran ogam. Sebäbi onuň näme bilýär, ýa bu tarapy ýa bu tarapy. Orta ýol ýok, onu düşünmek ogy. Indi bu agyr ýagdaýlardan çykylmaýar. Onu da göz düşündi. Diňe repressiýa aparatyny ýani MHM güýçlendirmese, polis güýçlendirmese, ýani gyrın diýip, kim alsa atyň diýip, başynyň ýoly ýok. O düşünkler. Şu ýola geleni ol opozisiýaň çykyşyp edip ýani muny itelenler ýok. O bilýär. Ýurt ýykyldy. Iqtisadyýat ýykyldy. Hiç taýda başary bilen ok. Adamlar hökman galýar açlykdan. Şol saklamak üçin indi gorkuzmaly. Oňam her metody bar. Arkasynda ýani türkmen däller duýda gulagyna goýup durlar näme etmelerini. Bulum hedil edip ýani şo zatlary ulanýar. Habar ýok. Olar gaçyk eder. Bulum türmäge gitjek. Ýöne olaram biz tapar. Gitjek ýer bolmaz. Ine şo ýaly täzirlikler bar Türkmenistan boýunça. Biz günnede alyp durýar her ýerlerden türkmen halky kösenýär. Türkmen halky mundan beter kösenýär.
egerde kalmasa o düşünkler. Şonuň üçin hormatly adamlar, biz näme garaşýar? Biz şul berde Führeriň bize bir zat kömek etjegine garaşýarmy? Etjek bolýan bolsa 14 ýylda bir zat ederdi ol. Halkymyza näme kömek etdi? Hiç lan. İnternet açdyk diýip, ýani başda 6 aýlyk 3 tane internet kafa açyp bütün dünýäni aldady. Şondan bäri durman allak gelýär. Kanunlary günni bozup gelýär. Bundan näme biz garaşýar? Cinayetçi adamdan sen näme garaşylýar? Olam bir. İkinci, öz gyzyl tuwaletyna gizlenip, şo ýerden komanda berip oturan adamdan näme garaşýar? Ya bizim bilen kynçylyklar paýlaşdymy? Ya bizim bilen betbahçylyklar paýlaşdymy? Ya da bizim sadaklarymyza gelip bizim bilen aýat okudymy? Näme etdi? Muň ne türkmençiligi wa, ne orsçylygy wa, muň ne sowetçylygy wa, muň hiç adam ýok, bir boş adam. Ine şo boş adam milli lider hökmünde bizim Türkmenistanymyzy gaty uly çukura akyp otyr. Öz-özüne milli lider diýip, öz-özüne arkadar diýip, näme gerek şol zatlar? Şu ýaly adamlar halkyň öňüne çykmaly. Halkyň öňüne çyksa, halk derhäw bulary aýryp ýerine ökdü, özüne oňurulajak, halkyň öňe gidiljek adamlar goýmaly. Başga ýol ýok. Täze Türkmenistany ösdürjek bolsak, diňe şo ýol bar. Sebäbi biz şonu etmesek, bular biýleki döwletler bilen ýarışmaly bolýar. O ýarışda bu ukyp bolmasa näme ýarışy? Biz ýene uturar durarys. Sebäbi häzir bütün dünýäde her döwletiň biýleki döwlete görä ykdysadyýet, ýani sistemasy görüşip dur. Kim güýçli, kim ýani köp pul ýygnar, kim daşy ýurtlardan köp puly öz döwletine getirir, kim aborotlaryny güýçlendirir, kim täze tehnologiýalary gaty çat ýagdaýda goýup öz halkyny ýani bilimlerini östürüp şu tehnologiýany öwrenip şu tehnologiýany täzeden oýlap tapar ýaly. Ine şu ýaly halklar öskün otyr. Biz gaty ýaly. Biz umum döwletleriň iň ýygyna hemme soraly boýunça, diktatura boýunça, ýani adatlyk boýunça, adalatlyk boýunça biz olary ýani şeýle bir ýyza aldyk, bular ýetjek diýip pikir etmek gaty kyn mesele. Şoň üçin men her gede aýdýan, täze geljek ýol boşy 4 ýyl giýjesini günni edip işläp hemme pudoklary galdyrmaly, bizim jemgyýetimizi galdyrmaly, bizim adatlygynyň garanty bolmaly we täze tehnologiýalar bilen bizi öňe gitmeli. Şeýle bir kyn işi bar, ol bir adamyň işde, bir toparlagyň işi. Her pudokda toparlar goýup, şo toparlary ýollaşdyrmak üçin ukyply adam şo toparlardan güýçli bolmaly, ekspertlerden güýçli adam bolmaly. Başgaça ýol ýok. Ine ýene men bir aýtjak zadym bar. Bizim gahrmanlarymyz Aşyrov Didar, Dayanç, Döwran Klyçew şuraya öldürýär. Ve beýlek aktivistler öldürýär. Biz hiç kimi hiç ýerde ýeközüne goýmarys. Biz dakansa uğraşar. Biz öz gahrmanlarymyz üçin janymyzy bereriz gerek ýerine. Şonuň üçin sağ bolsun size, sizin maşgalaryňyzda şu ýaly gahrmanlary ýetişdirdiňiz, şu ýaly oglanlar öz watany üçin jany bermäne taýýar oglanlar, taýýarkadan eden işlemi üçin we siz ýekedäl kömek gelýär, biz uruna işläp durýar. Ine şonu aýtjak bolýar. Ine şu mesele goşulyp ýene bir zat aýtjak bolýar. Biz ýürüýte fond açdyk. Şo ýerdäki ýani tutulan aktivistlere kömek etmek üçin, maşgalalarına, adwokatlaryna, şu ýerdäki bütün dünýä adwokatlaryna, bular bilen bütün dünýä gurumary bilen işleýär. Ine şolara da ýani çykdyjy tölemek üçin, terjime etmek üçin bir topar çykdyjylar bar. Ine ýürüýte fond açdyk. Ine şu fonda bilim aktivistler pulumuzy goşýar. Sizden hem hormatly adamlar haýyş edýär. Egerde mümkinçiligiňiz bolsa, her kim mümkinçiligi görä $1, $2, $5, $10 geçip bilenleri kömek edin. Şu olanlar öýler üçin çykmady. Bizim üçin çykdy. Bizim watanymyzyň adatlygyny, adalatlygy gaty çat ýagdaýda getirmek üçin çykdy. Şonuň üçin biz şolary gollamaly. Biz her gahrmanymyzy gollap öwrenmeli. Ine şonda biz agdyr bolýar. Şonda biz agdywýarlygymyzy görkezýär. Indi başga bir soralar geldi.
Püwride boýunça. Ine Püwridäki öň Sowet wagtynda ýadyňyzda bolsa bir topar pioner lagerler bardy. Pioner lagerler diýmek ýani ýaşajyk gurumlar bardy, ýani çağ gurumlaryň şu çağlary kiçik lagerler açyp olary tumuz wagty gowy salkynda saklap, şo ýere ýani alymlar baryp, şo ýere medeniyet tarapyndan medeniyet dörejilik işine barýanlar baryp, şolary öwredip, şolar ýani dağ eteginde ýaşap, inatasız öýleri birek-birege daýanyp, üsüp, bilip, şo ýer lagerde ýaşaýardylar. O da hatda Ýewropada da bar. Kamp diýilýär ona. Ine şu Sowietik sistemasy gowdy. O ýerde şu Püwride ýaşaýan adamlar şo ýerde ýani pioner lagerler gurulyp, 30-40 tane pioner lager bardy Püwride we Çülde. Olary ýykdylar. Bütün Sovet Soýuzynyň ýani çağlar bar ýady. Onları ýykdylar da ýani köşkler salyp prezident ýapdy o ikisany Çül bilen Püwrideni. Ol gatyl ýalňyşlyk. O diýmek öýüni halkdan aýryp, ýani öýüni bir Hudaý hökmüne saklap, daş töwerini aýlap, daş töwerini ahrana goýup, bir topar karanlyklaryny içinde edýär. Biz ine şo Püwrideni açarys. Biz Çülini açarys. Biz öňkü ýaly her puwdogyň öz lagerlerini açarys. Şu puwdokda işleyen adamlar tumuzla 2 aylyk, ýani 3 aýyň içinde 1-2-3 aýlyk putyovkalar alarlar we şolaryň çağlary şu puwdok ýani finansiýerini açar. Şol puwdogyň çağlary ýa-da başga puwdogyň çağlary her puwdok arasynda ýani paýlaşyp eder. Şol putyovkalar boýunça şo ýerdäki işleyen adamyň çağlary dinjalar. Ýani ýürüýte şol lagerlerde. Onu ýani şeýerçilik hökmünde puwdoklaryň ýolbaşçylary serederler. Näçip? Bu bizim halkymyzda, bizim çağlarymyzda hakyky bir voyaj, hakyky bir açyş bolar, ýani tumuzna gidip dağ etegine dinj alyp bedenini, saglygyny höwes edip ýani östürýär ýaly. Mundan başga da dağlara gidip köp zatlary bular öwredip ýani çağajyklar öser ýaly. Ondaşynyň Kaspiýan boýunda da şeýler, pioner lagerler. Her puwdok özüçe açar, şoň üçin biz puwdoklar baýadar. Şu puwdoklar baý bolmaly. Şu puwdoklar ýani öz fondlary bolmaly, şu fondlaryň üstünden finansiýet etmeli. Sindikatlar diýilýär-de, adam iş haklaryny goýan sindikatlar. Ine şu sindikatlar bilen işler, şu sindikatlar şu putyovkalar paýlar, çağlar. Kim aýlygy pes bolsa ýa çağrasy köp bolsa onu muht bererler. Beýlikleri ýarsyny hökümet töler, ýarsyny öwret töler. O diýmek bir lügota bol, çağrly maşgalalara kömek hökmünde. Ondan başga da turistik taraplar hem bor. Olar diňe tumuz işlemek, beýleki wagtlar turist alarlar. Bütün dünýäden. O iki taraply tygşytly bolardy. Ol puwdoklary minus getirmen, gaýtyp pul getirer ýaly eder. Ine şonuň üçin ol puwdoklaryň işi biz ýöne mümkinçilik döredер, kanun esasynda şertler döredер we Püwride bilen Çülini östürer. Indi prezident köşkleri bardy. Bir topar gerekmejek köşkler. Bu ikisany idiot diktatorlar özüne gyzyldan tualet salyp, gyzyldan bir topar zatlar edip, öz bir kellelerine sığmajak, adamyň kellesine sığmajak zatlar edip biz olary yaparys. Olar muzey hökmünde ine diktatorun durmuş hökmünde goýarsa, her ýani sergiýe gelen adam pul tölerdi, şonu görür. Ine şo ýerden gelen pullar biz şolaryň üstüne pul gazanarsa büdjet atarys. Ine şu diktatorlaryň ýaşaýyşyny görkezerse, bular halkdan gatydaşdygyny, bular halka garşydygyny günnä suwd edip, inni kadar diktatura gelmedi ýaly ederse we şundan giýilejer. Ine mysal üçin Fransada Versailles var. Fransada bir topar ýani paçan yerler var. Şonu häzir muzey hökmünde edip ine görkezip şondan giýilejer ýalar. O giýileci muzeýe gelýär we hökmede barýar. Ine ol bir goşmaça giýileci bolýar. Şonuň üçin täze geljek ýolbaşçy prezident bolsun ýa parlamentiň ýolbaşçysy bolsun, oňa şu ýani oturýan ýerinden tolk ýok, oň pikirinden tolk bar. Oň edýän işlerinden tolk bar. Ine şonuň üçin biz şu zatlary yer we yer goýuşdurup, halkdan çykma diýen ýolbaşçylary saklar.
Sebebi on gyzyldan oturun kresasy hiç biri halka peýdasy ýok. Diňe halka ziýany bar. Birinjiden çykdyjy, ikinciden hem şonu otursam kellesi gidýär. Kellesi ise de halka gysyp özüni Hudaý diýip hatap etip başlaýar. Ellerini oşat başlaýar, aýaklaryny oşat başlaýar. Özüne arkadan diýip başlaýar, milli lider diýip bir topar haramlyklaryna başlaýar. Ine şonuň üçin şu zatlara ine şuraya ortaya Türkmenistanda biz DWT topar hökmüne yani şu zatlara meclisi hem yerde şu zatları ettirmek için ses verir ve gorlar. Inni başka da aýtjaklarym. Siz ýadynızda bolsa bir kino vardı. Hindi kinosy Господин 412. Господин 412 diýip. Ýadynızda bolsa. Ýanky ýaşlylar bilýändir. Biz kinoteatrlara gidip hindi kinoları görýärdik. O ýerde hem aglaýardyk hem gülýärdik. Ine şu kinolaryň ýanky hakyky emosiýaň üstü ýanky duýgularyň üstü bilen aktyorlar öz ýanky taryhyny beýan edýärler. Ine şu ýerde Господин 412 bolanyna şol 412-nji karar bolan adam diýdiňiz şol. Ogry. Ine bizem şu prezidente Господин 73 bilen 83 diýmeli. Sebebi Konstitusiýanyň 73-nji maddasyny bozup bir kanun edip özüni konstitusiýaga garşy halk genişini vekili edip özüni saylan adam. Bu özüni saylap özüne köp zatlar edýär. Sebebi şu Türkmenistan ýene bu diňe özüni görýär. Käme wagt şol ýanky aýnada ýüzüni görmem özü bilen gürleşýändir şu bir samsyk adam. Şoň üçin bu kellesi giden biz birinji bilen muny ýanky tutsak edilmezde cenazede çekmeyek kellesini varlamaşy. Egerde biz kellesini gidenlerini suwul etsek, onu hemme çeken kararlary ýanky 14 ýylyň içinde biz şonu anulýat etmeli. Olar bir topar kreditler aldy, bir topar nemeler aldy, biz şoňa maý bolýa, şolary zamorozka edip ýanky suwutlaryň üstü bilen 70% aýrmana mümkinçilik töredýär. Şoň üçin biz onam ederiz. Biz Türkmenistanyň hemme bergilerini zamorozka eder, sebebi haçanla bir döwlet başga döwlete ýanky sistemasy, bir döwletiň politik sistemasy ütgänine force majeure diýilýär. Şol emele gelýär. Force majeure diýmek näme? Güýçlendirilen major diýmek. Force güýçlendirilen, güýç diýmek, major diýmek ýanky obstoýatelswa. Güýçli obstoýatelswa döredi, ine ol obstoýatelswa ya tebiği taraftan ya da politik sistema tarafından döredilip goýulýar da hemme edilen bergiler Hytaýdan başlap täzeden seredilýär. Şolar başta 10 ýyllyk zamorozka edilýär. Kim bolaýsyn? 10 ýylyň içinde şolar täzeden seredilip köp zatlar aýrylyp 30%-da gelindirip ýanky onun plan grafiğini goýup ýanky täze döwletlerin hökümeti ýurdy berge satman açık ýolla arasy giderýär, etdirýär. Ettirmeli ve ettirir nesip bolsa. Şoň üçin ine şoňa force majeure napsaýas diýilýär. Force majeure şertleri döredildi. Indi men ýuwaş-ýuwaşdan siziň soragyňyza geçeýin. Ýene bir aýtjakladymmy fond boýunça bize häzir kömek gerek sizden, hemmäňizden. Kim kömek edilýän bolsa, hiç kim mejbur däl ýöne öz watanyna şol gahramanlara gowy ýeten bolsa, şoňa eden zatlaryna ine biz kömek gerek şolary çykarmana, maşgalalaryna, adwokatlara, beýerde Ýewropada terjimeçilere hemme zady biz pul төлýäs. Bize kyn düşýär. Ine egerde mümkinçilik bolsa kömek edin. Şu videoň aşagyna men ýürüte sylka goýarym, şoňa bassaňyz Türkmen halky DWT kanalyna görkezlendir. Nähili etmeli şonu. Şoňa adamlar egerde ýagdaýyň bolsa kömek edin. Indi siziň soragyňyza jogap bereyim. Türkiye'de bank hesap var mı burada? Türkiye'de bank hesap yok. Biz internette GoFundMe diýip bir ýürüýte sayt bar. Şo ýerde şuraya betbaççylar düşen adamlar üçin fond açylýar we şondan ýanky şol adamlar geçilerini 7% ya 12% tutulýar şondan. Biz ofisial diýär. Ol pullar hiç kime gidene günden günü şul ýanky tutsak eden adamlara
maşgalalarına ve advokatlarına gider. Başka yere gitmenin hakkı yok. İkinci soru yine kvartal ayga DVT kanalını 2.04.27'de İstanbul saat bilen 23.59'da ya da Zakryty Zoom protez geçirmeli blogger topor kanalı bağlap bilen deyip paylaşan açağına geçti mi? Bu protestin halkı bilen paylaşın. Hovo biz 2. Aprel'de Düyücü Muhammed Düyücü aydık geçti. Biz 2. Aprel'de yapık konferansiya geçirdik. O yapık konferansiyada biz hem adekvat demokratik güçler yığnadık. Blogger olsun, yani küçük toparın yolbaşçısı olsun, ya yönü aktivist olsun, şu aktif olsa biz yığnadık şoları. Şol adamlar bilen biz maslahatlaştık. Şol adamın önüne DVT toparı sonra koydu. Yine şu 2 saniye 3 saniye sonra siz ne ehil garayanız deyip biz maslahatlaştık. Ve her adamın fikrini alışıp yani ki umum bir komanda olup şu bir de Führer'a karşı hareket eder yani bir plan düşmek için şunu kurmadık. Yine şuraya konferansiyalar, yapık konferansiyalar aramızda biz ayda ya bir ya 2 ayda geçirir. İnni şu Aşırov Didar Dayanç ve Dövran Kılıç'ı qo'llamak boyunca 10 Aprel'de saat 20:00 Türk vakti bilen biz Zoom konferansiya, Zoom protest geçiriyoruz. Yine şunu hadir yuvaş-yuvaştan hem opozisyon adekvat demokratik güçlerden gürleşip şolaram çağırıp şoların bile geçirecek oluyor. Şu dine şu olanlarda Allah verdi peygamberdi ya da başka da yine bar adamları qo'llap yine biz çağırıyoruz. Sebebi biz kahramanlarını çıkarmak yoluna Zoom protestin bir yani esası var, bölüm oturuyor. Ya şunun esasını o zaman biz bütün dünya yayradıya sonra. Şunun için Zoom protest bolmadı. Yürüte yapık konferansiya oldu. Yani adekvat opozisyon güçlerinin arasında. Biz onun maksatlarını, hemiratlarını aydıp bilecekler. Her lider, her toparın yol açtı. Öz aydar, öz yani aktivistlerine. Biz sebebi o yerde gizliğinde açık soruları yani gürleşip, çekileşip nähin effektivna uruşup bolya, görüşüp bolya, şu rejime karşı parahat yolunu yine şol sebepli yanaşık geçirip maslahatlaşýar. Aplın Jaguar, gражданский uruş gerek başka türlü bolmayan, naверное 2010'nu Kirgiz'de bolan perevarot ýaly etmeli netip bolsa. Gраждан uruşu gerek geldi. Yoldaş Jaguar. Sebebi gраждан uruşu, uruş diýmek eýem bir betbahçılığa, eýem ölüme getirýär. Bize ol gerek. Bize parahatly, yani çalışık gerek. Yönü şuun bize Türkmen halkına karşı büyük vatançılık uruşu gidip dur, yani biz büyük vatançılık uruşuna bize karşı bir de Führer öz komandası bilen görüşýär. Yine biz büyük vatançılık uruşu diýenimizde yaraksız uruş, informasyon ve parahatly çıkış uruş. Biz yarak gerekken. Yaragaldığımız inanın şu unuturuz. Yaragaldığımız. Yoldaş Gurbanov yine Kaplan Jaguar ýaly Türkmenistan'da Birleşen Milletler Gurulması var. Yani on bu bolyan vaatlar seyretmeýär. Почему görkezmeýärler? Men size aýdaýyn. Men şu arada çıkış ettim. Men şu arada Europarlamentda ýazdım. Men şu arada OON'a ýazdım. Men şu arada Biden'a ýazdım. Bu hökman netije görür sebebi şol gurulmalarda ýürüte baglat komissiýasy var. Ine men şolary ýazdım, düşündirdim. Şu adamlar yani OON'un, OBSE'nin, Türkmenistan'ın adamlar şu rejimi gollayan adamlar. Şu yerdeki işleyen yolbaşçılar önkü diplomat, ola KMB'şnik, MHB'şnik, önkü polismen, ola yani boşlu. Ine şular günden rejimden işler Amerikan ya Avrupaň yolbaşçılaryna halcık verip, nahara ak edip, beýdip bunun aglaryny ýapýar. Bular yani çäreler gatnap bir de Führer bilen tanf edýär. Näme gurulun edýär? Şoň üçin ine bu gurulun sistemi 30 ýyllar. Onu yuwaş-yuwaşdan biz ýykyp gelip oturýarys. Şu anlaşam görüşýär. Ine şularyň tek almytynam alar, netip bolsa bizden näme? Biz bir zat diýsek olar ünsün bermez.
Yine yukarı yani yolbaşçılarının tabi yazıp duruşları, suud edip yazıp durur. Murat Kurbanov, Hramov bilen Jadan häzirem Türkmenistan'ı dolandırıp oturmy bilgili barmy? Bular barda yoksa yurtdan çıkıp gittilermi? Jadan häzir Orsiýada gitdi. Türkmenistan'a Orsiýetden pul alıp bermek üçin. Siz ünsverin rejimin pulu yok. Düýünden pulu yok. Näme etjegini bilenok. Ine men aýtdym iki çıkışımda Duruzun pullary. Siz rejime göre şok bolýarmy garşy? Duruzun pullary. Minimal dedim. Şonda näme bolýar? Bu dolar saklamak için ayda 150 milyon dolar ortağınları. Pul yok onça. Zımılmede dolar yöne uçur gider. 70, 80, 100, 150, 200 uçur gider. Türkmenin manadı triyakı var. Yani kağıt var. Hiç mi gerekmeyecek? Bir milyarder var. Yöne rejim yıkılıyor. Bu näme eder? Bir ay saklayacak var. Yeğenlerin üstünden öz pulunuzun var. Ondan fikir eder. Bir ayda 150 milyon berýär bu kim? Bu halk. Berjekler deyip yankı gısınar. İki yol var. Ya yalvarıp yollar açıp haýyş eder halka. Yani mümkünçilik eder. Pasportlar açar. Yollar açar. Ya da öz yankı güdöklüğü bilen sebebi näme? Bir güdök bir hayvan şoň gılık häsiýeti bilen öz-özüni yıkar. Ene şol iki yol var. Başka yol yok. Şoň üçin biz gapyrgysyndan aldyk häzir. İýermen puly. Duruzun men hemme Türkmenistanlara ýyldanýan. Şol ýerde mamalarymyz var, atalarymyz var, enerimiz var, babalarymyz var. Dogry düşünýän minimal ýerin diňe şonuň iýmiti bolar ýa. Başga da terek. Olar da aýdym gaýrat edin. Bir 3-4 ay bir saklanyň diýip. Hemme abarotlar gaçyrmaly. Ene men garnaşlarymdan biri Talkuçka gidiyor bağlara. İşliye Talkuçka. Talkuçka gidip ertiden akşama çelli hiç tatlılayın. Ağlak gidiyor. Bir dostum garnaşlar ýaly. Ene şu aýdýarlar. Bağlar durdu. Bağlar durmaly. Hemme durmaly. Ekonomika durmaly. Sebebi Türkmen migrantlary yani iş migrantlar Türkmenistan'ın hemme sosyal abarotunu çözýärler. Bu bolsa tebiğ baýlyklar ogurlap Türkmenistan'ın Salman Ahmetçalyk bilen Polemex Ahmetçalyk bilen başga tarapdan çykaryp ýaryp döwledi. Ine şoň üstüni açdyk biz. Şoň guruluşyk biziň ýüzlerini açdyk. Bu Türkmenistan'ın üstüne yok. Bu gurýan binalary 5 esse ýokary. O ýerden pul ogurlaýar. Ogurluk schema. Şoň üçin egerde şoň deregine başga adam bolmasa 5 esse zat köp gururdy. Velayetler güllem öterdi. Kanallar, arıklar, deryalar, amderi arıtsa boldy. Etmeýär onu. Ogurluk etmeliler. Şol korrupsiýaň iň bir düýünün kökü Berdi Muhammedov ya da Berdi Führer. Ýadyňyzdan çykarmaň. Bu adam birinji günden başlap diňe ogurluk bilen gelýär. Bu adam diňe prezident wagty ogurluk bilen gelenok. Ministr zdrawachaniýa bolandan bäri ogurluk bilen gelýär. Prezident bolsa muny ýanky ýüzese galdyrdy ogurlugyny. Boldy. Bu ogur adam, jenaýetçi. Muny tutsak etmeli. Gaty şart ýagdaýda. Инник soru Murat Kılıçdaroğlu, мэр Türkmenии я. Здравствуйте, я по поводу досрочного президентского выбора в мае 2021 года. Могут ли проводить досрочно? В Ашхабаде есть слухи, что он досрочно уходит по состоянию здоровья. Он уйдет. Об объявлении досрочных выборов минимум 2 месяца надо. Если он хочет в мае провести, он должен был уже объявить об этом. Ну, как вы знаете, Берди Мухаммедов законы каждый день нарушает. Он берет Конституцию вот так и на ней пляски пляшет. Он там топчет нашу Конституцию. Он наши права топчет. Он наплевал на все. Поэтому мы должны его срочно арестовать и посадить в тюрьму. Это нарушитель закона. Самый плохой нарушитель закона. Он нарушает ежечасно законы. Он дает устные распоряжения, которые вообще не соответствуют ни законам, не соответствуют никакой гуманности. Никаким гуманным человеческим законам не соответствует. Как можно сказать, когда мы объявляем митинг, он говорит всем своим МХМшникам, это террористы, кто застрелит, я ему дам дом,
и машину. Как можно так сказать против своего народа? Это враги так не говорят. Когда на нас нападают, они не говорят так. Он говорит. Почему так? Сегодня мы смотрели с активистами передачу о Северной Корее. Я вам честно скажу, в Северной Корее жить можно. Мы, оказывается, гораздо хуже Северной Кореи. Я в этом убедился. Страшное дело Туркменистан, поэтому Бердымухамедов будет все делать, чтобы уйти из должности президента. Почему? Мы его настолько открыли его лицо, мы из него сделали политический труп. Никто в мире с ним не хочет встречаться. Все в мире смеются над ним. Другие президенты, просто они его за человека не считают. Не просто за президента, за человека. Посмотрите, Турцию он 2 миллиарда дает. Посмотрите, России. Он отправляет гуманитарную помощь. Потому что боится. И Турцию, и Россию. Посмотрите, Афганистану гуманитарную помощь отправляет. Узбекистану еще что-то дает. Ирану продал там участок реки. Он все дает другим, потому что он знает, что оттуда может прийти к нему угроза. Он даже все разведки свои, которые были в Турции, всех вызвал в Туркменистан и говорит, только внутри боритесь с народом. В противном случае они меня сожрут. Вот такой это преступник против человечества. И мы должны против него бороться. Все. Ни ДВТ, ни активисты. Все, кто себя считает туркменом или туркменистанцем, должны бороться. Все, кто предполагает в будущем связывать свою жизнь с Туркменистаном, должны бороться. Как бороться? Первое. Листовки раздавать. Обратитесь к нам, мы вам дадим листовки. Откройте через российские, узбекские, киргизские, белорусские, украинские, турецкие сим-карты ИМО. И вы будете как оператор иностранный. Туркменский оператор вас не сможет определить. ИМО, WhatsApp, Telegram откройте и раздавайте всему Туркменистану листовки. Всему. Вы внутри, вы снаружи, разницы нету. Кто внутри распечатал 5 листовок, кинул в подъезд, к соседям, к себе, куда хочешь. На базар отнес, кинул на землю и ушел. Вот это и есть борьба. Только если вы будете кидать листовки, сначала изучите все камеры, как они работают. Потом кидайте. Поэтому относительно выборов он обязательно уйдет. Он сейчас спрячется, Халк Генеши. Но мы там его достанем, не волнуйтесь. Он вместо себя Чебурашку поставит. Законно, незаконно, он наплевал на это все. Это не потому, что он наплевал, потому что мы ему позволяем. Поймите, вина туркменского народа, потому что он не встает и позволяет все законные нарушения делать этому президенту, который себя продлевает автоматически, который себя назначает, объявляет народным героем и милли-лидер, там, Аркадав, там еще как-то, да, Харамда, там, Бердефюрер. Мы должны прекратить это все. Мы должны положить конец этому. Это же издевательство над народом. Это издевательство над сознанием человека. Так не должно быть. Фриман БТМД пишет, Эрдогана видео yüklenme etseniz nehil bolur. Eğer Erdogan inni bizim halkımız yani deyse Führer'ın etcek zadı yok. Mecburi yollar açmalı bolur. Eğer Erdogan şunu etmese onu olan iksem bir adam. Katı doğru. Onu biz dine yüklenmeden globalni sistemni akts etmeli. Misal için biz gününü belirlemeli. Aeroporda gidecekler. Onlar politik vardı vurulmalar. Hakiki üylerine var yani. Yöne olur kömek hükmünde aktivistler barıp bütün dünya dargatmalı, bilem çıkışlar etmeli, bilem yürümeler etmeli. Yine şonlu ol bir efektivni oluyor. Biz şuraya alı, yani dine bir uğurda derler, hemme uğurdan şunu etmeli. Yine şonlu biz çıkış eder hükman. Murat Razakov, Narcan Muzafferova'nın aramıda alalım neme diyeniz golarsınız video edip çağırış ediyen. Men Narcan Muzafferov bilen habarlaşıptım. Ol bana kömek hükmünde köp zat ediyen, kömek ediyen. Bizi gollaya, bizim onu gollayaz. Azıcık vakt gerek, ol özü gelir. Şunun için bu büyük vatançılık sögüşü. Her kim özüçü görüşüyor. Yine ol görüştü
Görüşdi köp stres aldy. Siz bilýäňiz türkmen halky uly bir gahrmanlar. Mun gahrmançylygyň gözüň oduny aldylar. Ýöne gülgünen galpdy otýar. Şuraya bir adam öňe çykanda bizim bir özümüz gorap şoň üstüne söýýär. Ay sen plany, pistigany, ýene birden, ýene birden. Ine men üstüme bir topar dat diýdiler. Prezident boljak bolýar. Bir de prezident ýa-ni WDP'ni dol ýatyrjak bolýar. Bular şonu eşitdim, aýna bul prezident boljak bolýar. Öz bähwidine çyk bolýar. Ine hany men bähwidim? Erti saýlar bolsa, men saýlanmasam, han bähwid. Diňe çykdyjy? Şu gün diňe çykdyjy otyrym. Niýeden bähwid? Ine fond oglanlar türmede otyr. Biz üçin, sen üçin, men üçin. Giýje günüň gorkman, mert ýaly sportsmen oglanlar otyr. $1000 geçirildi. $1100 euro geçirildi. Hani? Hani türkmen halky? Hani? Hani gahrmanlar? Gahrmany bollar bilen. Gürle diýsen komentar ýazyp, beýlik ýazyp, beýlik ýazyp. Şu ýaly Narjan apanyň göwüne degdiňiz, ine adam çekildi. Şu ýaly. Menem binamyz däl. Menem işlerini işleýär. Egerde ýene şu ýaly görüp dursam, onu diňe maň gerek gäle watan. Diňe maňa durmuş gerek gäle. Men pulmam ýetek, durmuşmam gülýäli. Ine şu mesele giýiren soň, giýje günü ýaty ýok, iş, öňür rahat günüm bady, daş öýüpdi, raýlanýadym. Hemme zat gyra gaçdy. Maşalam bilen wagt ýok. Giýje günü. Han otur. Han näme? Ya men bular ýaly dogdagy girmek üçin diňe men girmelimi? Beýlikler niýede? Näçe men görüşýän şu ýaly hiç kim görüşmok. Näçe beýlikler tumoşlar bolýar. Ine sizden sorýan, aýdyň şonu. Tuğuluma ine komentar ýazyp golýanlar hemmeme de taňa ýakyn. Ýöne beýlikler niýede? Ya diňe bize gerekmiş ol bir 2005 10 000 adama. A beýlikler näme? Haçana çeli namartlap gyrda otururlar. Haçana çeli şu ýaly aktivist bolup öňe risk alyp, maşgalatyna risk alyp çykýanlary bu töhmet atyp ýa-ni bulap gaýdyp orta çykmaly ýaly edýär. Näçe bir şonu edýär? Mesela aýdan näçe? Biz ösmedik. Terbiyemiz pis, medeniyetimiz pis, düşünjemiz pis, bilimimiz pis. Diňe erwet gylyklarymyz ösdi. Bir yer çyksa, ay şu plany, o dat ya, plany, pisran diýär. Hanç işlek görün, eger bir ýalňyş hereket edýän bolsaň, çykyn görkezin, düşündirin, komentarda ýazyn, ine şuraya diýär. Näde ol edýän, şunu etmeli. Berdi Muhammedow bilen ýa-ni Ýewropada bir gepleşip geçirmeli. Onu ýa-ni ýüzlenmeli, o geler oňuň ýa-ni ýüz güýleşmeli. Ine gadyrly haramda. Ine biz näerde teňe diýen işimizden. Adamlar her gün 30-40 adam özüne kast edip ölüp gidip otyr. Gaýrat edin. Siz bizim milli liderimiz, siz bizim milli haramdağımız. Gaýrat edin, kömek edin diýip. Ine şu ýaly ýolama. Yani onu hiç netice getirmiyor. O gelmiyor. Ya o bizi hata eden o. Doğru düşünün. Haçan hata eder. Haçanla biz öz yüzümüzü korkutup başladık. Haçanla biz içinde miting değildi mi? Turya be. Buraya kalıp başladık. Korkmak bilen olurlar. Yine şuraya bir zat var. Bir meydança. Şular geldi. Bizi hücum edip. Bizim öyümüzde yani. Biz kalıp başladık. Çekilip başlar. Yine biz yürek başladık. İyi de çekiliyor. Yine şuraya durmuş. Biz yürüyemiz o. Bizim öyümüze gelip, bizim çürüğümüzü alıyor. Bize aylık vermeyen çürük alıp bilemiz o. Bizim öyümüze gelip, probleme dördük, bizim çağlarımız kas ediyor öyüne. Bundan beter neyme gerek? Şunun için, yine Narjanım köp katı verdi. Yine doğrat. Bir toprağda bir toprağda at deydi. Bulmacaklar. Narjan apan men tanamak. Yönü bir daha da deyin. Men bardım şu Amerika. Houston'a gittim, Washington'a gittim, Pasolstan'a gittim, Akçay'a gittim, Oğan'a gittim. Erkeklerçe görüşdü. Zat eder ýaly. Özü çağlary hemmeti. Zat eder ýaly. Şu ýaly men oňa aýtdym. Görüşen bolýan bolsa, biz eýýäm Türkmenistanyň çaý içip otururdyk. Hedin edip. Hemmemiz. Ine şu ýaly görüşen adamlar bir topar hapada atdyr.
Ol bir gitara çalýan bir çykyp bir toprada adaýdy. Bilse bilmese näme gerek şol atlar? Biri öz janyny kast edip öňe atýamy, irwet bolsun, gowy bolsun. Inni maýyn almaň, şoň ýolunu bozmaň, arkasyna direk berýän okmy? Agzyň oturup onda. Şunu özüne ýa-ni ölmäne taýýar gidip dur. Azar berme. Ine şu ýaly bir türkmençilik bady ýitip gitdi şol. Biz öz oturan ağacının üstüne palturya. Ol näde bolmakan diýen. Şoň üçin Narjan apa nesip bolsa geler ya men hawalaşyp durun maňa köp gollyk edýär. Gürüşdi, töwereme ol gaty baýboý adam, gürüşçi adam. Ine oraýaly adamlar ýanynda bolsa, ýa bizim gürüşimiň hatarynda bolsa, biz hökman ýeňer. Yine 2 sany soragy bereň, eýem 40 minut bopdyr, 45 minut. Говорят, что в мае месяце будут проводить досрочные президентские выборы. Я думаю, в закрытой форме, как он сам после Ниязова объявил себя президентом. Народ не успел одуматься, как Сердар объявит президента. Да, так и будет. Поверьте, сегодня он может свою собаку взять и сказать, вот он очень умный, он молчит, и у него глаза умные. И объявить его депутатом. Халк маслахаты. Все. И это пройдет. Помните, римский император объявил коня своего депутатом? Это еще хуже маразматик, поверьте. Поэтому удивляться не надо. Еще раз я напоминаю, это мы позволяем этому идиоту каждый день делать идиотские свои незаконные действия. Если мы встанем и скажем «стоп», он сразу встанет, он убежит, поверьте. 1000 человек, 5000 человек встанет, он исчезнет. Мы его искать будем несколько лет, поверьте, он исчезнет. Это настолько трус, вы даже не представляете себе. Поэтому все от нас зависит. Так, на этом я заканчиваю свое выступление. Всех благодарю очень за то, что вы смотрите нас, за то, что вы пишите комментарии, предлагаете свои мысли, свои решения многих вопросов. Мы благодарим вас. Hormatly vatandaşlar, men sizin hemmäňize taňýagysyny aýdýan, bizi seredýäniňiz üçin, bize kommentariýa ýazýanyňyz üçin, bizler golaýanyňyz üçin, öz pikirleriňiz üçin, tanqidleriňiz üçin, ýene bir ýatdýan bizim gahrymanlarymyz Türkmenistanyň türmesinde wagtlaýynça oturýarlar. Biz şolara kömek etmeli. Şu videoň aşagynda men häzir bizim fonduň ýanky sylkasyny goýar, şoýra girip karta boýunça özüňiz edilmeseňiz, ýanynaky ýoldaşyňyzy haýyş edin. Karta boýunça kim näme goşup bilse, goşuň şopurlar diňe şolar azatlygyna, şonuň azatlygyna we şonuň maşgalatyna kömek hasabyna gidýär.